hormatly görüjiler. Heftäniň habarlaryna men Nur Muhammed Sadat bilen Türkmen FM arkaly hoş geldiniz. İslami imaratyň milli nüfus alyjy idarasy halaça 12 milyon elektroniki teskiranyň paýlanandygyndan habar berdi. Bu idaranyň başlygynyň aýdyşyna görä, elektroniki teskiranyň paýlanma furusasynyň başlandygyndan bäri 12 milyonu 288 min kişi teskira alıp, bu teskira alanların 7 milyonu 108 min erkek kişi bolup, 5 milyonu 180 min ayaldır. Ve hem de bu idara Kabilden başka da tutuş yurt boyunca 75 sani elektroniki teskira paýlanýan merkezinin bardığını aýtýar. BBC News'un aýdyşyna göre Afganistanyň nüfus alyjy idarasy yurdun hazırki nüfusunun takriben 35 milyon bolandygyny aýtýar. Jawzijan welaýatynyň hakimi 77 atly sahtymany kompaniýanyň orunbasary Burak Unsal bilen şenbi güne bu welaýatda duşuşdy. Bu welaýatyň hakimi Qari Gulhaydar Şafak Burak Unsal we hemralary bilen şenbi güne bir ýygnakda Jawzijanyň Yetimtak atly bir sement fabrikasynyň furujasy barada gepleşik geçirdiler. Gulhaydar Şafak täjirleriň maýa goýjylygyndan hoşluk bildirip, wetendaşlara iş mümkinçiliklerini döretmek üçin köşüşde bolandygyny aýdyp, bu projanyň işleriniň başlanmagyna ýurdun ösüşine paýdaly bolandygyny aýtdy. We hem de bu welaýatyň hakimi bu projanyň başlanmagy üçin her hili hemkarlyk etjegini aýtdy. 2024-nji ýylyň polio vaksininiň ikinji kampaniýasy duşanba güne yurdun 22 welaýatynda başlandy. Saglygy we Raýys Wezirligi bu tapgyrda 5 ýaşa çenli 7,5 milyon gowrak çağanyň halkara buramalarynyň hemkarlygy bilen vaksin ediljegine aýtýar. Bu wezirliginiň sözçüsi Şaraf Zaman Emerhil bu kampaniýada 7,5 milyon çağanyň vaksin boljagyny aýdyp, 2020-nji ýylynda 6 sany musbat polio wakiasyna sany alandygyny aýtdy. Baglan welaýatynyň şeker öndürýän fabrikasy Maliýe Wezirligi tarapdan gurşalyp, şenbi güne täzeden işlerine başlady. Bu fabrikanyň mesullarynyň aýdyşlaryna görä, fabrikanyň täzeden işe başlanmasy bilen 1000 nefere iş ýagdaýy barabarlandy. Bu welaýatyň mahalli mesullary fabrikadarlar bilen hemkarlyk etjeklerini aýdyp, o şu şekilde önümçilik kompaniýlaryň ösüşine hiç kimin paskil bermesine ruhsat bermejeklerini aýtdylar. O hem de bu welaýatyň ýaşaýjylary bu fabrikanyň açylmagyndan hoş bolup, şu şekilde önümçilik fabrikalaryň açylmagyny istediler. Afganistanyň ekrançylyk we maldarçylyk wezirligi Qoştepe kanalynyň täweregindäki ýerleriň gollanmagy barada ýygnak geçirdi. Aýdyryşyna görä bu ýygnak Ekrançylyk we maldarçylyk wezirliginiň orunbasary Osmani Sadrazamyň we başga mesullaryň huzurunda bolup, ekrançylyk ýerleriň paýlanmagy, kiçi suw beriş kanallar, goralýan ýerler we iş mailnamasy barada gepleşik geçirildi. Qoştepe kanaly Afganistanyň şamal semtinde büyük proje bolup, Amu derya serhatinden 10 milyard metr mukab suw geçirme kuwwaty bardyr. Mesullaryň aýdyşyna görä, bu kanalyň işleri tamam bolandan soň Jawzijan, Balx we Faryab welaýatlarida 550 min hektar ýere suw ýetişdirýär. İslami imaratyň ekrançylyk we maldarlyk wezirligi bu kanalyň täweregindäki ýerlerden täsirli iş almak wazifesi bu wezirlige tapşyrylandygyny aýtýar. Afganistanyň Sanat we Tijarat wezirliginiň başlygy Nureddin Azizi Türkiýanyň büyük ilçisi Cenk Unal bilen Kabil welaýatynda duşuşdy. Bu ýygnakda iki taraflaryň tijarat Afgan täjirleriň Türkiýe wizesini almaklygynda aňsatçylyk döretmek, iki ülkede hem tijarati sergileriň guralmagy we Afgani hallaryň Urupaý ülkelere sadyr edilmegi barada gepleşik geçirildi. Bu wezirligiň aýdyşyna görä, bu ýygnakda Nureddin Azizi Türkiýe täjirlerden Afganistanda maýa goýmaklyk, ýani sermaýeguzarlyk etmeklerini istedi. Afganistanyň Maliýe Wezirligi 122 milyard Afganlyk daşary ýurtlara sadyrat bolandygyndan habar berdi. Bu wezirligiň aýdyşyna görä,
1402 yılın avvalkı 10 ay içinde 122 milyard afganlık daşarı yurtlara sadirat oldu. Ve hem de bu sadir bolan zatlar 43 milyard afganlık meyvecat, 16 milyard afganlık paxta ve 17 milyard afganlık sebzicattan ibaret bolup Pakistan, Hindistan ve Arap Emirliğine sadir boldu. Kabil vilayetinin futsal ligi 18 toparın arasında Duşenbe günü bu vilayette başlandı. Bu yarışın avvalkı oyununda Dere Türkmen'in Dilavarzade adlı toparı Şehit Panah toparına karşı yeniş kazanıp 3 imtiyazı öz adına saft etti. Büyükler futsaldan himayet edip şöyle futsalların kurulmasını istediler. Ve hem de futsalın murabbileri şöyle musabakaların alınmağını, bu riştenin ösüşüne faydalı bolandığını aydıp, gelecekte hem şöyle yarışların alınmağını istediler. Futsal oyuncular hem şöyle yarışların bolmağını, özlerine faydalı bolandığını aydıp, Federasyonu futsaldan bunları himayet etmesini istediler. Arabistan-ı Saudi'nin El Hilal adlı futbolcu toparı bir yarışta 4-3 tafavut bilen Amerika'nın Inter Miami timine karşı yeniş kazandı. Bu yarış Duşenbe gece Kengadam Arena verzişgahda El Hilal başkanının mizbançılığı bilen kuruldu. Bu yarışın ikinci bölümünde Lionel Messi bilen David Royce yarışın neticesini masava ettiler. Amma bu yarışın ahirinde El Hilal toparın oyuncusu Malcolm ahirki golü urmaklık bilen Inter Miami toparına karşı yeniş kazandı. Aydılışına göre Inter Miami timi şul haftanın devamında Perşembe gece Arabistan Saudi'nin El Nasr toparı bilen oynuyor. Pakistan'ın ülke nüfus veziri İmran Khan devlet sırlarını paş etmekte ayıplanıp 10 yıl azatlıktan mahrum edildi. İmran Khan 2020 yılında karşıdaşlar taraftan nüfus vezirlik vazifesinden ayrıldı. Hazır idari fesada mahkum olup 3 yıllık tutsaklık devresine ötürmekte. Ol özüne degişli ayıplanmaları siyasi maksat bolandığını ayıttı. Ve hem de ol umumi sayılarlardan bir hafta ön devlet sırlarını kanuni boyunca mahkum edilip İmran Khan'ın bu sayılavlara katnaşmağa qadağan edildi.